Türkmenowgan serhedine howpsuzlyk güýçlendirildi. Serhedin Türkmen tarapynda Russiýaly harbylar peýda boldy. Türkmen serhetçileri Türkmenistan bilen Awganystanyň araçagyny howpsuzlyga gödäwçiligi güýçlendirdi. Lewap welaýatynyň Köýtennag we Kerki etraplaryna Türkmenowgan serhedine gödäwçilik edýän jargyder we Akderi serhet galalaryna howpsuzlyk güýçlendirilýär. Araçagyň Türkmenistan tarapyna howpsuzlygy güýçlendirmek işlerini Türkmen serhetçileri bilen bir hatarda Russiýaly harbylar hem gatnaşýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy Köýtennagyň we Kerkiniň serhet galalarynaky serhetçi ofitserlere salgylanyp habar berýär. Howpsuzlyk çäreleri güýçlendirilen Türkmen serhet galalary Demirgazyk Awganystanyň İslam pinji garkyn hemde hamyap serhet ýaka aralyk çäkleri bilen serhetleşýär. Awgan jeňçi toporlarynyň Türkmenistanyň çägine hüjüm etmek ähtimallygy barada habarlaryň ýaýramagyndan soň serhet çäklerine howpsuzlyk hasda güýçlendirildi diýip bir türkmen serhetçisi atlandyrylmalyk şertlerini Azatlyk radiosynyň habarçysyna 23-nji dekabrda gurrun berdi. Ýa-da 18-nji dekabrda Russiýanyň howpsuzlyk geňeşiniň sekretary Nikolay Patrushew İslam döwleti jeňçileriniň Awganystanyň Demirgazygyndan Türkmenistanyň we Täjikistanyň üstü bilen Merkezi Aziýa hüjüm etmäge taýýarlyk görýändigini aýtdy. Türkmen-Awgan serhedine howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilmegi baradaky habarlar ýokary derejeli Rus howpsuzlyk resmisiniň eden çykyşynyň ýa-da gabat gelýär. Häzirki wagtda serhetde türkmen howa güýçleriniň suw we mig gysymly söwüşçen uçurlarynyň onlarçasy asmana uçuşlary amala aşyrýarlar. Harby uçurlar Serhedawat Köýtennag aralygyna her gün adyndan 5 uçuş amala aşyryp asmandan obotçuluk edýär diýip Azatlygyň habarçysy Sewitden habar berýär. Habarçy 27-nji dekabrda Türkmenistanyň döwlet serhet gurulugynaky beýleki bir ynamdar çeşmesine salgylanyp serhetde ýygjamlaşýan Rus-Türkmen harby hyzmatdaşlygy barada maglumat berdi. Çeşmenin sözlerine göre Türkmenistanyň Awganystan bilen ara çäkleşen serhet ýakalaryna bir ýyldan gowrak wagt bäri Russiýaly ofitserleriň bir topary iş alyp barýar. Bu döwlet syry hökmüne kabul edilen hyzmatdaşlyk esasyny alınıp barýar diýip Türkmenistanyň döwlet serhet gurulugynaky çeşme sözüne goşýar. Ýa-da geçen ýyl şu günler Türkmenistan bilen Russiýanyň arasyna bilelikdäki harby türgünleşikleriň täzeden ýoly goýulanlygy barada habarlar peýda bolupdy. Azatlygyň habarçysy soňky maglumatyny häzir etşenli Lewabyň Awgan serhedine serhet bozulmalaryň hasaby alynmanlygyny belledi.